Terisi sıyrılgan karışkır. Nemet jomogu. Karışkır bir günü Tokoydun padişası Arstandan orup kalganını ugup, "Ha Arstanım, sizdin orup kalganыңızды ugup jardam kılayın" dep too taşty aşıp jetip geldim. Arstan, "Aytçı gana, menin oruma emne dawa bolat?" "He, sizdin aymaňyzda bir semiz türkü var. Anın terisin sıyırtıp içiňizge tartkanda aygasız" deyt karışkır. Arslan türkünü tez gelsin dep çakırtat. Amalköy türkü Arstandyň ünkürüne jakyn jerde jaşagandyktan karışkırdyň kanday geňeş bergendiginen kabary bar. Alabdan köp sarımsak jep alyp, Ylaýga onap padişanyň aldyna gelet. Arslan padişa, "O süýüktü kulum tülkü, gel seni guçaktaýyn" deyt. "Men da siz menen jakşylap uçuraşganga eki gözüm tört. Birok sarımsak jep aldym ele, terimde ylay, batkak." "Ha, emne boldu saga?" Sizdin orup jatkanyňyzdy ugup sazdakta, batkakta jaşagan üküge araň jettim. Anan dartyňyzga dawa taptym." "A, çunda belebi?" dedi Arslan padişa. "Sizdin kuldaryňyzdyn arasynda kuyruksuz karışkır bar eken, anın terisi sıyrılıp sizdin artyňyzga goýulsa, zamatda jakşı bolup ketesiz" dep jogap beret tülkü. Arslan karışkırdy çakırtkanda, süýüngen boýdan tülkünün terisin görem dep barat. Arslandyň jan jökürleri karışkırdy gütüp jatkan eken. Karışkır buga çeýin kuyruğundan ajıragany az gelgensep, emi terisinden dagy aýrylypdyr.